Türkmenistanda ýene ykdysady ösüş tasdiklandy. Ýylatyn kynçylyklary agzalmady. Türkmenistanyň prezidenti ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisinde ýene bir gezek ýurt resmiýetleriniň hasabatlaryny diňledi. Olaryň aýdan uly ösüş sanlaryny tasdiklady. Rahmet haklarynyň artandygyny we dogly tölenendigini aýtdy. Käýinçleri paýlady. Emma ýurt raýatlarynyň ýüzbe-ýüz bolýan eklenç aladalary, maliýe kynçylyklary barada kelam söz aýdylmady. O 5-nji noýabrda geçirilen ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisinde şu ýylyň 10 aýyna ýurdun ykdysadyetiniň puwdoklaryny alınıp barılan işleriň netijelerini hemde geljek ýyl üçin döwlet büdjetiniň we taýýarlanan resmiýnamalaryň taslamalaryna seredildi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Goşmurat Muradowyň sözlerinden çen tutulsa, hasabat döwrüne jemi içerki önüm 6,3% artypdyr. Şeýle-de ýanwar-oktýabr aýlaryna bölek satuw harit dolanşugy geçen ýylyň değişi döwrüne garanyňda 19,11% artypdyr. Daşary sowda dolanşugy bolsa 4,12% ýokarlanypdyr. Hasabat döwrüne döwlet büdjetiniň girdeji bölegi 15,17 milliard manada we çykdyjy bölegi 15,16 milliard manada deň bolupdyr. Yeri gelende bellesek Türkmenistanyň hökümet mejlislerine ýurtdaky makro ykdysady görkezjiler boýunça uly ösüş sanlarynyň getirilmegi şol bir wagtda hakyky durmuş, raýatlaryň iş gazanç etmek mümkinçilikleri we giň ýaran korrupsiýa, paraxorluk bilen bagly kynçylyklary barada umumyň dymylmagy täzelik däl. Galybertide ýurtda azyk haritlaryň gytçylygynyň, aýlyklaryň gijikdirilmeginiň we olary nagtlaşdyrmakdaky kynçylyk fonunu ýurt resmiýetleri ortaça aýlyk rahmet haklarynyň geçen ýylyň değişi döwrü bilen deňeşdirilende 9,16% artandygyny, rahmet haklarynyň pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň we talip haklarynyň öz wagtyna maliýeleşdirilendigini öňe sürdiler. Mundan başga maslahatyň dowamyny prezident Gurbanuly Berdimuhammedow wezife borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän, İşte oy veren kemçilikler üçün rahmet we ýylaty durmuş taýdan goramak ministri Türkmenistanyň pensiýa gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy Sylaf Käýinç, Türkmenistanyň Senagat we Kommunikasiýa ministrliginiň Türkmen Senagat agentliginiň başlygy Uwes Käýinç ýylan etdi. Adatça bolşýaly käýinçleriň anyk sebäbi görkezilmeýär. Türkmenistan agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Türkmen hökümeti bu krizisi boyun alman daşardan getirilýän önümleri azaltmak, eksportyň ornuny tutýan we eksport edip boljak önümleri köpetmek siýasatyny öňe sürdi. Türkmenistanda paýta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamany ikinji bolup ýerine ýetiren Mar welaýatynda büdjet işärlerinden ýygym üçin pul ýygnamak işleri dowam edýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň Mardaky habarçylary howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertinde 18-nji noýabrda habar berdi. Mar welaýatyndaky büdjet işärleriniň her birinden her hepde 20 manatdan 60 manada çenli pul ýygnalýar. Döwlet idara kärhanalarynda işleýän işärler hem hakyna tutulýan ýygymçylar üçin diýilip ýygnaly pul vermeli hem de olar öz iş yerlerine işe çıkmalı diýip marly habarçy gurrun berdi. Marly büdjet işärleriniň onlarçasy bilen söhbetdeş olan habarçynyň sözlerine görä, işärleriň arasynda Mar welaýatynyň bilim idarasynyň, sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň işärleri şolsanda mektep garagullary, tiz kömek sürüjileri, welaýatyň hassahanalarynın, saglyk öýleriniň we demir ýol idarasynyň işärleri bar. Lukmanlardan 60 manada çenli pul ýygnaýarlar. Saglyk öýleriniň işärleri bolsa 30 manatdan bermeli diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä büdjet işärleri olýada beýle zat üçin ýygyderli pul ýygnalýandygyny aýdyp pul sesinden haly ýadydyk. Aýlyklarymyzda iş ýerinde paýlamaly bolýarys diýip deýrenýärler. Şol bir wagtyň özünde olar Mar welaýatynyň goýça meýdanlarynda paýtanyň ýokdugyny aýdyp ýygnalýan puluň nire gidýändiginiň nämälim bolup galýandygyny hem belleýärler. İşärleriň özleri paýta ýygymyna çykjak diýse muňa ruhsat bermeýärler. Diňe pul goşmaly diýärler. Idara ýolbaşçylary dereňde adam uğradýar diýip aldaýarlar. Muny hemme adam bilýär. Sebäbi meselem Oğuzhan, Garagum, Uçtepe paýta meýdanlarynda ýygarýaly hiç bir paýta ýok diýip habarçy büdjet işäriniň sözlerini çytyrlady. Adatlyk radiosyna ýokurda aýdylanlar barada Mar welaýat häkimliginden kommentari almak häzirlikçe başartmady. 31-nji oktýabrda döwlet medeniýeti Mar welaýatynyň paýta plan borçnamasyny ýurt boýunça ikinji bolup ýerine ýetirendigini habar berdi. Bu habarlaryň fonunda Türkmenistanyň dürli regionlarynda büdjet işärlerinden ýygym üçin pul ýygnamak, olary mejburi ýygyma çekmek işleri dowam edýär.
Serhedawadyň serhet birikmelerindäki iýmit ýetmezçiligi esgerleri horlaýar. Serkerdeler ýaş eskerlerden para soraýar. Geçen hepde Türkmenistanyň serhet goşunlarynyň Mary welaýatynyň Tawtawazar we Serhedawat ozalky guşgy etraplaryna şeýlede Ahal welaýatynyň çäginde ýerleşýän harby birikmelerine harby kasam kabul ediş dawaralary geçirildi. Dawara gatnaşandan soň Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen gurrundaş bolan esker hostarlary harby birikmelerdäki iýmit ýetmezçiliginden hemde harby serkerdeleriň para talabyndan şikaýet etdiler. Bular barada habarçy 18-nji noýabrda habar berdi. Lewap welaýatynyň bir ýaşaýjysy harby kasam kabul eden oglunyň harby birikmelerdäki iýmit ýetmezçiligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysyna beren gurrungyny esker oglunyň 35 güniň içinde 20 kilogram horlanyny aýtdy. Eskeriň harby birikmesi we onuň ýerleşýän ýeri howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli agdalmaýar. Lewaply esker atasy harby kasam kabul edişlik dawarasyna ogluny ruhsat almak üçin serkerdelere 400 manat mösbörüne para bermäge mejbur bolanyny aýtdy. Ol harby birikmedäki iými tüpçünçiliginiň pesliginden alada galyp ogluny çörek satyn almak üçin goşmaça 1000 manat mösbörüne pul goýup gaýdanyny, harbylaryň iými tüpçünçiliginiň ören yaramazdygyny aýdýar. Oglunyň iýmit ýetmezçiligi we iýmitin hiliniň erwetdigi barada beren maglumatlaryndan soň Lewaply esker atasy mundan welek her ay ogluny azyk we iýmit üçin pul bermek kararyna gelipdir diýip habarçy aýdýar. Onuň sözlerine görä harby birikmelerde serkerdeler ýaş eskerlerden tamakinçilik bilen pul soraýar. Habarçy Serhedawadyň serhet garnizonuny eskerleriň arasyna Didawşinanyň giň ýaýramagynyň eni atalary alada goýýanyny aýdýar. Onuň maglumatlaryna görä bu garnizonyň çäginde ýerleşýän birikmelerde uly eskerleriň ýaş eskerleri ýençmegine ýa-da öldürmegine değişli hadiseler ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Munyň netijesinde eskerleriň gullukdan gaçmagy ýaly wakalar köp bolup geçýär.